Durmuş bul yağıttan çıkmacak baştan geçirmeler ya da hiç saat. Aklını hiç saat siyahat yalı östüryen değildir deyiliş yalı. Dostlar, şu videoda köpten öğer arzu edip siyahat etmeyi hüvüs eden yerimize gittik ve elbette bu siyahatımızı en yakın kanalımızın ağzaları bilen paylaşacağız. Sebebi siyahat etmek kızıklı zatları öğrenen adamlar için tüys gerek saat. Bugünkü siyahatı dünyada en romantiki 100 yerlerin sanavına girip öz gözürlüğü bilen hayran kaldıryan yerimiz hakkında tayinladık. Salam dostlar. Bugün biz Meleguş kinosunun düşürülen yeri, Ahlamon kinosunun köp yerinin düşürülen yeri ve yurdumuzda en meşhur dağda yerleşen ovaların birisi Enarın, Hozun, Böbürsönün, Zerkin, Fistaşkanın mekanı olan Nohur Ovası'nda. Gelin bile Nohur Ovası nähili? O yerde nähili owadan yerler var. Nähili kızıklı adamlar var. Nohurda nähili medeniyet var. Nohurun tebigatı nähili? Nohurda nähili üç köşük owadan dağlar var. Başka da Nohurda nähili kızıklı zatlar bar bolsa, bugün siz bilen bileser edeli. Dostlar, eger de size Türkmenistan'da owadan yeri yok diýseler, ona hiç inanma. Özüňiz gelin, özüňiz seredin ve özüňiz göz ýetirin. Bizim ýurdumuzda nähili owadan yerler var. Nähili ajaýyp, aýdyp ýer ýaldyal. Hem howasy, hem tebigaty gaty owadan, gaty gyzykly. Elmidama siyahat edin, göz garaýşyňyz giňeldin, düşünjäňizi östürin. Aşgabatdan bir neçe saat uzaklykda yerleşen Köpek Dağıň Günwatar tarabyndaky asyrlar boyu öz boluşly däpdi surlary, üýt göşük gen galdyrjy arhitekturasyny saklap gelýän, dağyň 1000 metrden gowrak ýokarsynda yerleşen Nohur Ovasy var. Jennetiň künjegi diýilen bu owadan ýere ýol uzak we kıyın. Beýikli pesli ýollar, dağ gaýalar bolmagyna garamazdan, emma haçanna 4 tarapy dağlar bilen gurşalan täsin owadan dünýäde dini taýy bolmadyk bu gözel tebigatda gelen wadyna ýoluň ýadawlygy derrew ýakdan çykýar. Dostlar, biz şu wagt Nohur'a geldik. Ana arkamızda Nohur Ovasy. Häzir Nohur Ovasy, saýdan jaýlar görünýär. Daşdan gurulan ütköşük jaýlar, nähili gyzykly adamlar var. We başga da owa bilen bagly ýanky gyzykly zatlar göreriz. Nohurda naharik göreriz. Nohurun köçelerinden aýlanyp jaýlaryny göreriz. Umuman bugün biz Nohur Owasyna, Türkmenistandaky iň meşhur dağyň içinde yerleşen iň gyzykly owalaryň birine. Dünýä bu bir kitapdyr we siyahat etmedikleri onun bir sahypasyny okap bilmezler. Biz bolsa Nohur Owasyna bolan siyahatymyzy Nohur bilen bagly goşky we onun taryhy şahsiýetleri bilen başladyk. Dostlar, biz şu wagt Nohur Owasynyň merkezine, ana merkezine ýadygärlik we Hoca Ahmet Çareýewiň ýadygärligi, Falkındır Çınaryň goýu kölgesi, Alma incir Nara Baýdyr jülgesi, Beýik dağdan iner Şırlap çeşmesi, derde derman suw bardyr Nohurun. Hoca Ahmet Çareýewiň goşgusy, ýene ýadygärlik Atabaýew Muhammetguly, Türkmenistanyň ilkinji magaryfçysy diýe. Owanyň merkezinde şu ýadygärlik görýär. Ýadygärligiň arkasynda da ullakan, 2 sany ullakan, ýok 2 sany, 1, 2, 3, 4 sany ullakan çınar agaçlary kölege gaty owadan. Dostlar, öňüm bir adam şey diýipdir. Sen maňa näçe bilimlidiňi aýtjak bolsaň, maňa näçe siyahat edenliňi aýt diýipdir. Nohurun idil orta arasında köp asyrlyk ösýän, garry çınar diýilen çınar agaçlary bar. Bu çınarlar ýesengen galdyrjy. Nohur Owasynyň merkezinde we Nohur Owanyň merkezinde ullakan çınar bar. Çınarlar gatyly, ana adamlar şu içine girip çykýarlar. Surata düşýärler. Ýöne näme häzir sorak görýär. Hany gyzykly nämesi bar? Tamam, bolsun. Şu an adamın surata düşýär. Ýöne, hani göreli, çınar bilen bagly näme gyzykly zat bar. Bulardan sorak görýär, özler aýtyp bersin.
Çınar bilen bağlı bir rivayet bilýäňiz barmy? Rivayet ýok hiçbir. Ana bir ziyaret edilen yer oňa yer dämi? Ziyaret etmeli şu adam dinlegen içerisinde bana faydalı şöyle söyledi. Sonra şu kayda bir peygamberlerde atının bunun tizime nesi var demdi. Arkasına koyduğu yeri var. Kızın taşağın işte tuyağın izi. Bir cayın içindeydi. Bu dünýäniň izi var diýe, şuýda. Tüyemez tuyağı peygamberlerde atını tuyağı. Bir peýgamberiň diýe aýagy iziniň galan ýeri var diýe. Şuýda şu büyük içinde bulmaz. Baka. Hayır dedi ya peygamberlerde atının ismi. Siz şuýdadan mı, şulawadan mı? Yok bizim taşağın ki. Bu ýerde turistler ziyaret etýär ekeni. Indi ýadyr içine girip görýär. İçinde de surete ne o tilegin basa tile. Ne o niyetin basa kendin o maksatın basa şunu. Siz maksatlarınızı aýtdyňyzmy, arzu etdiňizmi? Şuýa maksatyny arzu etmäge gelýär. Kızlar yere barmadıkla toyu bolsun yere barsa. Ama digeldi. Uman kızlar daha şoda ziyaret etmäne gelipdirler. Ne diýe? Ýaş kızlar durmuşa çykmagan arzu etdirler. Näre degmeli diýdi. Ana ziyaretiniz kabul bolsun. Arzunuz kabul bolsun. Hemmemizge birge bolsun. Köp ýyllara yemek nesip etsin. Okey, häzir içine görýär. Näkili? Melike çık oldu. İçinde yine bir var. Garaşa. Hani arzu etip bolsun. Melike çık. Anne kıylarından baktaşırsın. Ağacın uğruğu şundanı. Bilemok 5-6 adamı yeter. İçinden çıkarım kamerada çıkar. Diyor çıkar. Yine girmezlerim seyretler. Daşınla her gün at yazıptır. Mesela için anneme at yazıptır. Okak görüyor. İniş, Nesibe, Ahmet diye. Onun başka näme at var? İniş, Aman. Ne yapar? Ondan Aras, Ecem, Kakam, Mamamcan, Atamcan. İşte arkadaşlar Mamamcan, Kakam her kili adamları atlarını yazıptırlar. Yani hem öz adını yazıptır hem kardeşlerin atlarını yazıptırlar. Hani ne hile şöyle bir inanıptır da. Ne içine giriyor? İçine biraz eğilmeli oluyor. Ben şu an çınarın içinde oturayım. Çınarın içi bir de 1,5 metre kvadrat. Ağacın içinde adamlar pul koyupturlar. Onun gir içine. Yukarısı yine görünüyor. Yukarısında yine bir diş ullaka. Şu an ben çınarın içinde. Çınarın içi yanıptır. Yanandan soň şeýle içi garalyp galypdyr da. Naştada pul goýulypdyr. Adamlar abyçna nime pul goýupdyr. Naştada şiir diýe atlar ýazypdyrlar. Enişiň adyny 3-4 ýerde okudum. Bilemok bir gez ýazdym ony ýa bir näçe eniş gelip ýazdymy. Ağacın içi pol oýlan. Ýöne ona seyretmeden daşında yeni ağacın yaprakları ama ösüğümdü. Şu an çınarın içinden çıktık. Adam, oçur, gelen adamlarken ne oçurumuzu beriyat, önlükler gitsin. Nerede yine bir tane çınar var. Nohur, dağın üstüne deniz derecesinin 1600-1800 metr beýiklikde hem potrotlar we bağlary görmek bolýar. Käbir maglumatlara görä Nohur sözi Nuh peýgamberiň adından gelip çykypdyr. 40 günlük yüzüşden soň Nuh peýgamberiň gemisi Nohur owasynaky Manaman dağlaryň tepesinde durupdyr diýilýän rowayat hem bar. Şol ýeriň ýaşuly adamlary dürli gyzykly rowayatlary aýdyp berip, Nohurda tebigatyň ösümlikleri we guşlary hemde hayvanlara bay bolmagyny Nuh peýgamberiň gemisinden ilkinji gowru ýere goýuberlen hayvanlar we ösümlikleriň tohumlary bilen baglanşdyrýarlar. Nohrowanyň merkezinden bazarynyň geçip barýar. Naştaý bazary çynarlaryň gapdaly ýadygarlyk. Onuň staý adamlar çynarlary ziyaret etýär ekenler gelip. Onuň bu gapdalymyzdan şeýle satylýan dağlar we naştaýda mesni satylýan dağlar häzir Mesut dağlarını göreli, hani Nohurda dağda biten näkili gyzykly tagamly dağlar var. Salam aleykum. Näçeden? Bu näme? Garakurt. Garakurt. Näçe manat? Tüýünden edilýär. Sahyryň adam üçin 2,5 manat.
Garawurt. İsa bah. İsa gowy. İki sansı 5 manat. Şey diýilýär ya çay demle näde? Menem sahir adamlara peýdaly diýe garawurt. Lavanda. Bul şıpawnyk. Ha, it burun. Hemes bärde bitýär, dagda bitýär şeýledem. Bu näme lan? Ağacı ýowşan diýär. Bu näme peýdaly? Ha, gurşuňky. Bul? Lavanda. Lavanda. Yankı dağda üst duran aktan şu. Ağaç yan kızıl. Bu näme peýdaly? Takılı gotun. Bu näme peýdaly? Kaçın mı? O, maňa saldyk. Bul? Yazı ısıvarak. Davlen ya. Bu näme lan? Mumya şu? Valerianka ýürek üçin. Osmanak, şu wagt hemme derman. Hemmesi şu derman. Çağı üçin, saç üçin, davleniýe üçin. Ştaýda aptekde ýok dermanlar bar. Özüm hemmesem hiç bir kime ýok. Original na dağda ösen dağda ösýän dağlar. Hatta şu dağda ýani bundan öňki videomuzda Şarlowa barynda ösüp durany özümüz gördük. Näme peýda etýär diýdiňiz? Demusma peýda etýär diýär. Tak, men şoň puluny bermeli. Başga? Dostlar, dünyada satın alandan soň adam çyndan baý bolýan zady bul syýahatdyr. Owanyň çetinine bolsa gyzyby diýilýän adamlaryň ziyaret edip arzu dile edilýän ýeri bar. Bu ýerleriň hem öz boluşly taryhy bar. Gyzyby diýilýän Nohrowasynaky ziyaret edilýän ýere geldik. Bitköşük ýer, adamlar bar. Bu ýerde şeýle geçip bar. Orana bolsun. Kabul olsun. Ştaýy. Ziyaret edilýän ýer. Naştaýdy. Taryhyna seretsek bir näçe dogon gyzlar bolupdyr we bir wagt olaryň üstüne düşman çogany. Olaryň ýaýyp oturan hamirlary, şeýle daşlary öwrülipdir. Gyzlar gaçyp dağyň içine giripdir we dağ ýapylyp olary gorakdyr. Rowayatyň aýdyşyna görä, şu görýän daşymyz gyzlaryň üstüne çogan eskerler gurbaga öwrülipdir we onunam daşy öwrülip galypmyş. Bu ýerdäki ýaşly adamlaryň aýtmagyna görä, bir näçe wagtlap şol ýerden dağyň arasyndan suw akypdyr we ol suw jennetiň miwelerini getiripdir. Yerli adamlaryň inançyna görä, jennete barlayan gapylaryň birisi şul dağlaryň aşagyndamış. Emma bir adam şul akyp duran ýere suwa düşüpmüş we şondan soň suw akmasyny besedipdir. Elbetde rowayatlaryň aýdylyşyna görä, bularyň haýsysy çyn, haýsysy ýalan. Emma biz özümizde bar bolan tehnologiýanyň kömegi bilen gyzlaryň girinden soň ýapylyp galan dağynyň aralygyny boldukça video düşürüp siz bilen paýlaşmagy makul bildik. Şol ýerde görüşüňiz ýaly dağ ýapylandan soň arasynda galan açyk ýeri. Ulugan çınar, galın. Onan çınarın arkasında yankı dağçlar ve beyazı adamlar ziyarete getirdiler ustaydı. Ziyaretinin, izini ziyaretinin tadakı getirdiler. Dostlar, Gyzyby diýilýän ýerde şunuň ýaly mukaddes suw diýilýän suwunha şul suw. Şu suw içen adamlaryň arzu hasyl bolýarmyş. Ustayda şunça gelin gyzlar gelipdir arzu etmäne. Olaň çağajyklary Huda ýol beripdirler. Gaçy gyzyk ýerler, hakykan üç köşk ýerler. Şonha şeý täsin bir üç köşk daş. Burwaga diýen, oňanyň barýar. Arkamyzda Nohrowasy. Bugün bolsa bu ýerler gezilip arzu edilýän ýere öwrülipdir. Ana ha görüşüňiz ýaly başga arzu etmäge gelen adamlar bilen gawatlaşýarys. Ve bu ýere Huda ýol bermäge gelen adamlar bize hem duz adyp arzu maksatlary hasyl bolmak üçin çäresine gatnaşmagymyzy ýüzlendiler. Biz hem elbetde gatnaşdyk we duz atdyk. Her bir arzu, hyýallary bilen gelen adamlaryň islegleri kabul bolsun.
hasıl bolsun. Doktor Şubat Nohurda ziyaret edilen yere geldik. Adamlar gatly mehman söýür. Naştaýda duz kerem hödür etdiler. Bizim dadyk göreli, ilk göreli, yani sadakalar kabul bolsun. Ne bir yola düşmezden çörekden ulu bolmalyda çöreň duzunu da atyp giderleydik. Ana aslında duzunu da atmasaň goýbermeýär. Şuňa adamlar berdi. Yani gaty sada, gaty mehman söýür. Şuňa onu kabul bolsun. Dostlar, eger de içinizde owadan tebigaty, gyzykly yerleri, taryhy yerleri, üýtgeşik arhitekturany halaýanlar bar bolsa, onda Nohur Owasy edil siz üçin. Nohur Owasyndaky daglaryň iň beýik nokady Üç Guýy diýilýän yer. Üç Guýy nokadynyň ören giňişlik tebigatyň görnüşini synap bolýar. Öňün bir şeýle diýipdir. Biz durmuşdan gaçmak üçin syýahat edemiz. Biz durmuş bizden gaçmazlyk üçin syýahat edýäris. Nohur Owanyň jaýlaryny we zaborlaryna seresek, öz boluşly daşlardan ýasalan, biz bolsa owanyň darajyk köçelerinden aýlanyp, nohurlular nähil duýguny başdan geçirýän bolsa, biz hem şonu geçirdik. Nohur Owanyň köçelerinden ýörak barýan, köçeleri da ýyzdan gelen maşyny görseňiz, bir maşyn geçse, gatdandan başga maşyn geçýär. Ondan ana şeýle esasy arhitektura şu dizaynda daşlardan örülen dervezeler. Şuňaly gaty köp jaýlar, köp stenalar, şuňalar nemeden örülen. İyi köçelerim görüşümüz ýaly, darajyk. Üýtgeşik bir owa arhitekturadaň jaýlaryň ýasalşan dağın içinde emesi. Şuňaly gezipdi. Näse köçeden gidip Nohur Owanyň köçesinden ýörak barýar. Biriniň gatysyny kakyp içine girip görelim. Var bir ýerine aýtmady. Gelýär düşünmekleri mümkin. Bu daşdan ýasalan zaborlaryň örülüşi we guruluşy bilesi geljiligimi artdyryp, nohurly ustagymyzyň ýanyna barman hem durup bilmedik. Şu wagtda zabory näme düzýärler daşdan. Ediline şeýle goýup barýar. Aýrytyn bir syr barmy? Bolşuna goýup gitjäňde. Arasynda palçyk ýokmy? Var, koydum. 30 santimden. Ha, her 30 santimetrden palçyk goýulýar ekeni. Ana aslında şeýle puzzle düzülen ýaly zabory, daşlar düzüp gitýärler, ona maragyna palçyklar goýup gitýär. Ana biz Nohuryň iň meşhur zaborlarynyň örülüşini gördük ştaýda. Men näçe uzaklara gitsem, men şonça da öz-özüme ýakynlaşýaryn. Dostlar, siz döwler tanaýaňyzmy? Erteklerde we kinolarda döwler hakyna görensiňiz. Şeýle dämi? Edil şol döwleriň käbirleri Nohur Owasynyňky döwüň öýü diýilýän gowukda ýaşapdyr. Hawa sebäbi Nohur Owasyna döwüň öýü diýilýän gowuk hem bar. Bu gowukda gejeleri adamlaryň gyýgyrýan sesleri hem eşdilýärmiş. Elbetde biz gije çenli ol ýerde galmadyk. Ýöne adamlaryň ses eşdilýäni bolsa, döw ol adamlary näme diýendigi eýem özüňiz bilen bolsaňyz gerek. Gowuk gaty uly we gowuň içi ýahtylandyrylyp, içini jahankeşdeler göre ýaly şertler ýasalypdyr. Dostlar, jahankeşdelik diýen zat ýene-de Nohur Owasynyň köçelerinden piýada geçende ýa-da awtologda geçende sizin ünsüňiz çekýän bir aýratyrlyk bar. Bul Nohurda mazarlyklaryň üstünde geçinim we goşun şahlarynyň odanlap goýulmasy. Has dogrusy bu däpde surlaryň nerden gelendigini bilmedik. Ýöne bu geň galdyrjy üýtgeşikligiň ýanynda saklanyp suraty düşmekden saklanyp hem bilmedik. Mazarlaryň köpsiniň üstünde, hatda paşdy hemmesiniň üstünde diýen ýaly odan şahlary bar. Şahlary renkleri bilen bezelip goýulypdyr. Ýani men Türkmenistanda birinji gezip görýän şuňaly şahlar hatda çerip goýulan ýerim bar. Diňe şah goýulan ýerler bar, ýöne gatykän. Birinji gezip görýän. Gaty bilemek entek manysyna dol düşünemek ýöne şah goýulýar ekende. Ýöne şu görülen gonumçylygy göni ünsüň çekýär. Ýolgura maşynda geçip barýarken eýem ünsüň çekýär, içinde çiriz çup. Ana içinde gaty köp gonumçylyklar bar. Dostlar, egerde siz bu şahlaryň bizi hakyna we bu däpdestur hakyna bilýän bolsaňyz, bize kommentariýalarda ýazyn. Bu bizim agzalarymyz we biz üçin ören gyzykly maglumat bolar. Bir wagtlar Nohur Owasynda bir näçe çeşmelerden göz başyna alýan 53 metr ýokardan akýan şarlaw kem bar eken.
Emma wagtyň geçmegi bilen çeşmelerin ekrançylyk yerlerine aktyrylmagy sebeplimi ýa-da yer titreme arkalymy bir wagtky gözün şarlawy görüp bolmady diýjek bolýandyr etmän. Elbetde biz onu gördük we siz bilen paýlaşýarys. Emma öňkü wagtlar bu şarlaw häzirkisinden has uly bolmakdan eken. Bu şarlawga gelip onun suwunda suwa düşmek isleýän seýahatçylaryň we jahan keşişleriň ýygyzlaryna Nohur owasyna gayalara çekilen diýoguşlary hem görmek bolýar. Bu dağlarda juda köp täsirlikler bar, gyzykly yerler bar. Bu diýoguşlaryň şekilleriniň haýsy döwürden galandygyny bilýänizmi? Görüp otursak, kimdir birisi soňky 20 ýylyň içinde bu diýoguşlaryň şekillerini çekipdir. Emma bu oýuny bilen nohurun täsirlikleri diýilmeýär. Sebebi fizikanyň kanunyna gabat gelmeýän yeni de bir ütköşüklik bilen gabatlaşdyk. Bu bolsa, ýoluň beýikden pesligine gitýän ýerinde awtology öçürüp neytralkada goýsaň, awtolog aşagdan ýokurlygyna tarap hereket etýär. Dostlar, bu bizi ören gyzyklandyrdy. Yerin aşagynda magnit barmy ýa-da başga nähili ütköşüklik güýjüň bardygyny bilmedik. Emma awtolog her türlü barlap goýup gördük. Ol aşagdan ýokurlygyna hereket edýär. Bu täsirligiň jogabyny bilýänler bar bolsa, bize kommentariýalarda köp manýaksynlar. Ben düşündüğüm bolanda hatta maşin neytralkada ýokurlygyna gitdi. Adamlar aýtsa, Ýa magnit var diye, magnit vardı. Demiri maşin ýokurlygyna çekýär diye, ýöne uklon beýle bolmady sebäpli maşin beýle gidip barýar. Prosta düşünür ýaldy. Şu ömrümde birinji gezek görýän maşin neytralkada uklona garşy gidip barýar. Adam bagtly edip bilýän 3 saat var. Birinji söýgi, ikinji gyzykly iş, üçünji bolsa syýahat etmek. Dostlar, şu wagt biz Nohur owasynyň ýene bir köçesinden ýörek barýas. Köçe şeýle dağlyk, beýikli, pesli. Bir tarafında kanal, bir tarafında agaçlar we daşdan örülen zaborlar, daşdan örülen jaýlar öz boluşyny hakykatdan hem gyzykly we ana ýyl maňlaýmyzy dağa gelip dirýär. Dağam şeýle ütköşük bir goňur renkli daşy bar. Şu videoda Nohur owasyny gördük, onuň owadan tebigatyny, aýratynlyklaryny. Ana şu wagt görüşüňiz ýaly. Biz Nohur owasynyň bir adaty köçesinde dur we arkamyzda kanal we agaçlar bar. Agaçlar hem nähili agaç? Bu agaca söwüt agacı diýilýär. Ştaýdyň ha, görünýän agaçlar söwüt agacı. Söwüt agacı bilen näme diýesim gelýär? Şu günki Nohur owasy hakynda aýratynlyklary size görkezmek üçin, tanatmak üçin Söwütli mebel kampaniýasyny biz sağ bolsun aýtýas. Söwütli mebel şunky videomyzyň hemaýatkary size tebigatyň gözelliklerini, gyzykly ýerleri, başga da syýahat bilen bagly, başga da Nohur owasy bilen bagly bir giden zatlar görkezmäge hemaýet etdi. Şol sebäpli söwütli mebele sağ bolsun aýtýas. Söwüt agaçlary arkamyzda dur. Söwütli mebel ýurdumyzda öndürilýän ýokur hili mebeller, elde ýasalan klassika mebeller, divan kreslolar, ýatylýan mebeller, aşhana mebelleri, şkaflaryň durly görnüşleri söwütli mebelden görüp alyp bilersiňiz. Täze mebelleriňiz gutly bolsun, syýahatlaryňyz kabul bolsun. Dostlar, kanalymyza galyň. Ýene bir gedek söwütli mebele sağ bolsun aýtýas. Söwütli mebellerden gagly maglumatlary videonyň aşagynaky ssylkadan görüp bilersiňiz. Dostlar, bu owadanlygy hakykatdan hem şu tebigatda durýan, duýan. Sen bu dünýäde bartyňy duýan. Sen bu dünýäde ýaşap ýöräniňi ynhaşy owadan tebigat, howa, otlaryň, gülleriň ýysyna şo duýdurýar. Arkamyzda Manaman dağı. Nohur owasynyň ýerde iň bir meşhur dostoprimечательностьларnyň birisi Manaman dağı. Taýda görünýän dağyň ortasyndaky ýer bolsa Nohur owasy. Ýokurdan seretýän bir jamyň içi ýaly ýa-da bir käsäniň içi ýaly diýilýär. Daş döwregi dağ bilen aýlanan orta aradaky tekizlikde owa bar. Nälekin Nohur owany haladyňyzmy? Onda kommentariýada öz pikirlerinizi ýazyn. Videony halany bolsaňyz like basyň, kanalymyzy meşgul etmäni ýurdumyzyň şungaly
owadan tebigatyny, owadan yerlerini meşgul etmäni. Sizem goşulun kanalymyzy bile östürelim. İsteseňiz sizem öz goşarlygyňyzy goşup bilersiňiz. Başga ýurdumyzyň haýsy ýerini göresiňiz gelýän bolsa, bize ýazyň. Sag bolun. Berýän teklipleriniz üçin biz ol ýerlere hukman geler, aylanars, gezers, otaylarynam görkezers. Şeýdip dostlar, Nohrowany aýlanyp bolduk. Inni Nohrowasyndaky magnitni ýer, Nohrowasyndaky gadymy çynarlar, Gurun bazarynda satylýan zatlar, ziyaret edilýän ýerler, Manaman dagy gyzykly tebigat. Men şu dagyň tebigatyna aşyk boldum. Siz gaýdyp bilersiňiz. Meni bolsa şu dagyň tebigatynda ýatyp bir gece şul gowy howada dynjalja. Ona görüşýänçe. Sag bolun.